Haýsy multfilm hedillip soranlar. Şu gün siz üçün öz halayan iki tane multfilm barda geçesim gelýär. Bire täze çykan Diki Robo. Görmedik bolsaňyz arkaýyn görüň şonu. Ören gyzykly multfilm eken. Ýeki özüňiz görseňizem, maşgalaňyzy bile görseňizem tüýs diýil ýani. Он просто хотел пообщаться со своим видом. Он точно не из нашего вида. Соответствие 98%. Это не так. Пошли отсюда, мам. Погоди, ты думаешь, что эта штуковина твоя мама? Да! İkincisi, mekan haýsy multfilm sen üçin iň gyzykly diýseler de çekinmän aýdyp bilje. Taina Koko. Köp kinolarda men beter görýän men şunu. Näme barada gitýär diýip sorasaňyz, Gödögaýdaňda şeýle bir zat barda, käbir adamlary beter ýigrensek de biz, ýa bizim erbet göwnümizde diýse, şoň kärinem ýigrenýär. Şoň giyiniş stilinem ýigrenýär. Başka ýerde de şonu ýatlatýan zatlaryň hemmesini erbet ýigrenýär biz. Ana şo zatlar uje çakdan aşa geçmek bolýar eken. Şo temaň üstüne durup geçýär. Hemem ýene de bir ýer jagşy bar da, baş gahrman oglanjyk o dünýä düşýär. Şo taýda da bir ýaşuly ýalpylap gitjek bolýar da. Bulam soraýar, näme bolýar maňa diýip. Onu da düşündirip aýtýarlar. Egerde dirilikde bizi tanayan adamlaň hemmesi unutsa, biriniň hem ýadyna düşmese, biz bärdenem gitjäsdiýär. Стой! Что случилось? Его забыли. Когда в том мире не остается тех, кто тебя помнит, ты исчезаешь и отсюда. Вроде как смерть после смерти. И куда после нее? Никто не знает. Но я знаком с ним. Когда я вернусь, я буду его вспоминать. Нет, так не получится, братишка. Надо, чтобы о нас вспоминали люди, знавшие нас еще при жизни. Или кто узнал по их рассказам. А про Бурчина уже, видимо, больше некому вспомнить. Ana şo taýjygy hijem ýadymdan çykan ok men. Şondan soň başardygymdan hemme ýitirenlerimi ýatlajak bolýan men. Hemem özüňem pikirlendirýär. Allahjan bizi bir ýatlanarmy ka gowlukda diýip. Şonu ýa dostlar, görmedik bolsaňyz, görüň şo multfilmi, gören bolsaňyz bilýänsiňiz. Hemem billäň. Haýsyňyza, haýsy multfilm şolar ýa täsir etdi. Şeýlerak. Haçanna 80-nji, 90-njy ýyllarda Kitay töweşdirsimli filmler ören populýar bolandy. Aktyor Jackie Chan hemmekşe ýitdirmän urana şoňa derek adam gözleýärler. Şeýdibem Jet Li peýda bolýar. Jet Li 1963-nji ýylda dogulýar. 2 ýaşynda kakadan galýar, onsoň ejeti muny ören goroglap saklaýar. Taşary eken oýnamana da goý bermeýär. Men ejemem gitçikam şolar ýalrak bolan, ýönüm kimi tapawutlanýar da Jet Li uşu töweşdirsim bilen meşgullanýar. Men bolim prosto öýden çykmadyk. Şoň üçin okuwda menki kynrak bolup geçen. Kakaty ýok çaga hiç ýyl baý bolmadyk, garybrak ýaşan bular. 5 ýaşynda çempionata gatnaşýar. Şo taýda da ejesi 5 yuan berip goýberýär. Bulam begenýä häzir giderin ojaga şalnar, bujaga şalnaryn, ýöne ýarşa çykmadyndan öň ýanky pul ýitýär. Çykýa ýarşa 3 tane gyzyl medal alýar, soň görüp otursa ýanky puly trener alypdyr. Şo taýda aýtýar şol adam, "Heniz garyp kan, bir teňňäňem artykma şowmagyn" diýär. Onsoň 3 tanjak galam alynýar da galan pulny ejesine eltip berýär. Käwatçylar adamlara seretýär filmlerde nädip bardy kara şu derejä diýärse, şoň üçin dostlar, senne menne ýok artykma güýç, talant, sabırlylyk bar da şu adamlarda. Inni 11 ýaşynda Amerika ýarşa gitýär bular. O taýda ingen gören adamlar naharlanşy diýär. Elleri bilen burger zady ýip görenlerini görüp atygen gördüm diýär. Hasam köçüde adamlar ýürek barýar naharlanýarlar diýär. Men pikir etdim, şolar ýaly elleri degen okmy kabylar naharlanmaga da. Görüp oturduk, ay ýok, prosto oňa üns berilmeýär eken, parksyz garalýar eken diýär. Ýarşdan soň bulary Amerikan prezidenti bilen tanışetýärler. Olan bilan eginne kakıp tugul öme berekellar diýär. Onsoň Jet Li aýtdy, "Ulolongda men jan penam boljak mı?" diýär. Bilam çağıcı bolsa
Men belli bir adamy goromany halamok, men öz illeşlerimi gorasym gelýär diýe. Ana gün şo jaga şu sözüm bar gazetlere çykýar, tutuş kitaya ýaýraýar. Şeýle bir gowur ýalar, şondan soň bir sellem şu çaga hemme kapylar açyk bolýar. Ýöne 18 ýaşynda söwüş tilsimlerini professional ýagdaýda dogam etmän taşlamaly bolýar. Sebäbi dyýdyndan travma alýar. Şeýle hem aktyorçylyk kärine gelýär. Halka ýetişmeli Jackie Chan ören populyarny bolýar şol döwür dünýäň ýüzünde. Onsoň şoňa meňdeştäde ýüzleri gözleýärler. Iň kyn ýeri ökde aktyor bolanyda uruşup bilmese peýdasy ýok. Ya da ökde uruşýa ýöne oýna bilmese peýdasy ýok. Ana şolaryň içinden saýlanyp jetli ýüze çykýar. Uje birinci filmim populyarny bolýarmyň. Hram Shaolin diýen kinosy. Şeýdem ikinji çäsini çykarýarlar, üçünji çäsini çykarýarlar. Eýem ki taýda iň bir tanalýan populyarny ýyllardan birine urilýär. Inni Gollywooda nädip çagyrylýar bil, Çorny Maska filminden soň. Bilýänmi şo kinony? Menden duş bolsam köpüňiz bilýärsiňiz. Agalarymyz bolup alyp görýärdik kasetede. Şolar hatam görýärdi. Çorny Maskany gördüm da Çorny Maskany bolup. Amerikada da populyar bolýar şo kino. Ana şondan soň Gollywood çagyryp başlaýar. Amerikadaky ilkinji işi Смертельное оружие film bolýar. Mel Gibson bilen oýnaýar. Ýöne şol rolun ilki Jackie Chan'a hödürlenýär. Ýöne ol atkar etýär. Men отрицательный gahrmanyň roluny oýnajak geldi. Ana şondan soň jetler teklip etýärler. Matriца filmindäki Serafin keşfim ilki jetler hödürlenýär. Ýöne bu atkar etýär. Näme üçin? Şu filmde şeýle bir uruşgonly sahnalar goýup durlar diýe, hakykatda düýbünden gabat gelmeýän. Ýüpüň esasyna, spesifikatyň esasyna menem şeýle düşünjä geldim diýe, men şunça ýyl tejribem bilen ýeten söwüş tilsimden ýeterlik däl bu şu filmi. Значит, men gerim däl diýip pikir etdim diýe. Aktyor bir näçe ýyl Amerikada da işlän soň Amerikanyň graždanstwasyny alýar. Ýöne 2009-njy ýyl ýaşamak üçin Singapur saýlaýar. Şo taýyň raýaty bolmak üçin. Ýöne Singapurda şeýle bir düzgün we şo taýyň raýaty boljak bolsaň, başga hiç bir ýeriňki bolmalylar. Şeýle Amerikan kinam atkar etmeli bolýar, doglan ýurtdaky taýyň kinam atkar etmeli bolýar. Şu wagt aktyor Singapuryň raýaty bolup ýaşaýar. 2010-njy ýyl Ray Okeany diýen filme düşüp ýörkä, özünden gitýär. Şeýle hipertireoz keseli bilen hastalyk ýüze çykýar. Şondan soň öz saglygyny seretmek üçin pauza etýär, kän filmlere düşmeýär. Ödüm şul aktyorda kän bir prinsip ýok. Hökman ýygyderli, kökban planat bolmaly. Положительный rol bolsun, отрицательный rol bolsun, film halasy düşýär. Ya bolmasa, maşgala ýagdaý ýüze çyksa, ya saglyk meselesi bolsa, bir film düşmänen bilýär. Ören özü bilen garmoniýada ýaşap bilýän adam şu. Şeýleräk dostlar, çanyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun.